uzak wagtlyk ara kesmeden soň geçendiň günleriniň dowamında Türkmenistan pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli 2 ýyldan hem aşy wagt bäri Türkiýeden watanyna dolanyp bilmeýän raýatlarynyň ýene bir bölegini ýüriti uçury bilen ýurda getirdi. Bu ağırlykda dünýäde virusyň adamdan adama has ansatlyk bilen geçen omikron görnüşiniň mewjudmygynyň arasynda koronavirusyň ýeke ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetleri ozal gowşudylan çäklendirmeleri täzeden ornaşdyrdylar. Şeýle-de ýurdun gündogor tebitiniň käbir owalarynda doly pitiklenme eglan etdiler. 15-nji ýanwarda Giýişli Türkmen howa ýollary gullugynyň Boeing 777 kysymly uçary Türkiýeden Türkmenabada gondy. Onuň bortunda 250 töweregi Türkmenistanly bardy. Koronavirusyň omikron ştammy sebäpli raýatlary ozalky gezeklere garanyňda hem has ýokurlandyrylan howpsuzlyk şertlerinde garşyladylar. Diýip Azatlyň Türkmenabadyň halkara aeroportundaky çeşmesi gizliliğiniň şertinde 17-nji ýanwarda gurrun berdi. Ol ýolguçylaryň koronavirus testinden geçirilip, hukmany 21 günlük karantina ýerleşdirilendiklerine hem sözüne goşdy. Munyň ýurduny dolanmak mümkinçiligine garaşan türkmen raýatlaryny watanyna alyp gitmek üçin soňky 1,5 aýyň içinde gurunulan ilkinji uçur gatnawlarynyň biri bolandygy bellenilýär. Azatlyň çeşmeleri ýolguçy uçurynyň Türkmenistana soňky ýyzyk 30-njy noýabrda barandygyny we onuň Moskwadan raýatlary getirendigini aýdarlar. Türkmenistanda ýygyderli halkara uçur gatnawlary koronavirus pandemiýasy başlanaly bäri ýatyryldy. 2020-nji ýylyň martyndan bäri uçuşlar 6 aýlap doly togtudylan soň ýurdun müňlerçe raýaty, şol sandy studentler we daşary ýurt hastaxanalarynda bejergi alan ýasaglar öz watanyna gaýdyp bilmändi. Türkmen resmiýetleri raýatlaryny daşary ýurtlardan alyp gaýtmak üçin ýüriti uçuşlary 2020-nji ýylyň awgust aýynda gurap başlady. Uçura minmek üçin türkmen raýatlary ilki bilen bolýan ýurtlaryndaky türkmen ilçihanlarynda sanawa ýazylmalydyr. Türkmenistan 1,5 ýylyň içinde Russiýadan, Belarusdan, Hindistandan, Özbekistandan, Türkiýeden we beýleki ýurtlardan raýatlaryny alyp gaýtmak üçin onlarça ýolagçy uçuryny guramalyşdyrdy. Emma Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, daşary ýurtda galan raýatlaryň arasynda şeýle uçurlary mätäçligi ýygyderli artýar. Munyň bilen birlikde şeýle uçurlar arkaly Türkmenistana barmak mümkinçiligi gaty çäkli bolmagynda galýar. Käbirler tanawy ýazylmak we Türkmenistana barýan uçura minmek mümkinçiligine ençeme aýlap garaşýarlar. Şol bir wagtyň özünde çeşmeleriň ençemesi raýatlaryň isli pary tölemek arkaly Türkmenistana barýan uçurlary minip bilýändigini hem öňe sürýärler. Bu mesele boýunça türkmen howa ýollary şeýle-de migrasiýa gulluklaryndan düşünür salmak başartmaýar. Bu ağırlykda resmiýetler halkara gatnawlary bilen birlikde ýurdun içindäki hereketi hem berk çäklendirip başladylar. Liwapda sebitary hereket çäklendirmeleri hem has güýçlendirildi. 14-nji ýanwardan başlap Farab we Hojambad etraplarynyň ara çäkleri ýene-de ýapyldy. Aşgabatda aşmak üçin ruhsady almak tertibi hem berkleşdirildi. Ilki döwlet araççylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynda Covid testini tapşyrmaly uçara minmek üçin testiň netijeleriniň möhleti 72 sagatdan geçmedik bolmaly. Mundan başga-da ýerli häkimlige taparyň maksadyny düşündirip, ondan degişli resmi ruhsady almaly. Diýip atlandyrylmasalygyny soran Türkmenabadyň ýaşaýjysy 17-nji ýanwarda habarçymyza aýtdy. Galy berse-de Liwaply habarçymyz Farab etrawynyň Hoja Kenepsi owasynda bir masgaladan koronavirusyň ýüze çykarylmagyndan soň häkimetleriň munyň omikron bolmagyndan howatir edip, tutuş tebitde pitiklenme çärelerini ornaşdyrandyklaryny hem anyklamagy başardy. Häzir owa köçeleriniň ählisini klor erginli suw sepilýär. Ýüzü maskaly lukmanlar gapyma-gapy aýlanyp adamlaryň gyzgynyny ölçeýärler. Polisiýa Hoja Kenepsiden Faraba gidýän uly ýoly petikledi. Hiç kim çykarylmaýar we göýberilmeýär. Seýdiden bu owa uzayan avtomobil köprüsi hem ýapyldy. Owa tutuş gawagda saklanýar. Diýip bu ýagdaýlara saýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti berk çäklendiriji çäreleri görýän hem bolsa, ýurtda Covid-19 keseliniň düýpden ýokdugyny resmi derejede aýtmagyny dowam etdirýär.